ihya yaradan qadir, qudratlı cebbar, armanına qoymagul yadul celalım. Nevzimin rayınna keremli qappar, permanına qoymagul yadul celalım. Tenim dertli qılma, özümni qallaç, könglim giňet, qoyma aju yalamaç. Zalıma duş etme, namarda mätäç, gam menine qoymagul yadul celalım. Saklagıl qaýgydan, gamdan, mehnetten, haly qılma dünýälykden, döwletden, namud etme şefagatdan, rahmetten, dermenine qoymagul yadul celalım. Eya qadir, senden qudratly kim bar? Keremin güýçlidir, günahym bisyar. Bir zalim golunda eýläp giriftar, armanyna qoymagul yadul celalım. Magtum olayım, şeref mırza şanımda, hayra dönler, arman qoyma canımda. Oğul ahir, dost düşmanın yanımda, şermenine qoymagul yadul celalım deyip, Maktumla tamamladım, acayip titrler bilen bugünkü edebiyat akşamında başlayat. Esselamu aleyküm, hormatly ağalar, inler, doğanlar, jigiler, hormatly döwrümizin zihinli şahirleri, kalamdaşlar, kärdaşlar. Ine şu gün gurty ýaşaýyş toplumyna ýerleşýän Telwas Kawerklik iş merkezinde bir edebiyat akşamını gurnallydyk. Şu edebiyat akşamında da tuğulama hem dinleyijiler, hem okuyucular, hem döwürde şahirlemede gatnaşýarlar, çaqylymydy kabul edip gelenigide ören minnetdar. Hem maňyzdan galamnamy diýip bolsam, janyňa sag bolsun. Bizim gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýetinde gadanlayan beýik ötüş özgöçlere öz munasyp goşatlygyny goşup döwürde şahirlemeden hemmeti bilen bilelikde bir döwrümizin wasfyny ýerine ýetirip halkymyza ruh gollaw bermekde mundan beýlägem ulustynlykları arzu edýäs. Janyňa sag bolsun, öýüňize abadan bolsun. Näme edebiyat akşam diýilende ilki bilen Maktumla tamamlad. Muňa türkmen edebiyat diýilende ilki bilen Maktumla tamamlad gödöň gelýär. O diýäbi Maktumla tamamlad türkmen halkyna beýik Allah tarapyn berilen gat ul şahsiýet. On her bir titrine, her bir pikirine bir näçe kitap ýazyp oturmaly, beýik adam, beýik filosof, akyllar. Şoň üçin hem şu gün hem edebiyat hakkında, hem Maktumla tamamladyň dörejilik hakkında, hem döwürde şahirlemeden ajaýyp goşgular hakkında, umumyň türkmen edebiyat hakkında bir giňeşen gurrun edersin edip borda ýaşuly şahirlemez var, döwürde şahirlemez var. Hemmedem özleriniň ajaýyp goşgularyna kap bererler. Umumyň edebiyat akşamında bir özleriniň pikirleri bilen goşgular bilen bir özjeli goşant goşarlar diýip tamam edýär. Ýene eger mümkin bolsa Maktumla tamamladan aýrylmadýan goşgyny galy. Mehsany ýörençän gaýry ýurdunna öňe beten öz ýurdumdan aýrylma. Magrur käkilikdeý nefsim uğruna dama düşüp ganatymdan aýrylma. Tewekkül et, hakka sırym berip bar. Sabr eýlegil, beýsabrlyk hem bekar. Her ýere barsaňyz nesibeňiz bar. Baý bolaý diýip hezzetimden aýrylma. Namartlar hem muhonnesler, naçarlar dowdugyp işiň orda gaçarlar. Sırryny paş edip aýbyň açarlar. Gadryň bilen ülpetiňden aýrylma. Gedalaryň köňli şadlyk istir. Nadan köňli yalan sözi rast diýer. Beýgadyrlar düşmanyňa dost diýer. Tälim beren ustadyňdan aýrylma. Kimse kaşşak bolup kimse baý bolar. Her kimsenin bagty akbaly biler. Her ne gelse başa tilinden gelir.
magtum oly hak ýadyndan aýrylmak. Adam ogly bu dünýäden ötünçäň ak bilen awray alan ýaşydyr. Gulatynyň saýetinde ýatynçaň bir gut penjetinde galan ýaşydyr. Binamaz elinden tagym içmäňler. İstenmegen ýerde güftar açmaňlar. Hergiz namart köprüsinden geçmäňler. Garp bolup derýada galan ýaşydyr. Hatarym görküdür maýeler, nerler. İlimiň kuwwaty merdana erler. Yalançy Taňrynyň duşmany diýerler. Emma ja ýerine yalan ýaşydyr. Magtum oly diýer, sözüm dağa aşmaz. Namard adam ýollaşyna garaşmaz. Ýasgany ýerine gülmek ýaraşmaz. Toýup meýletine gülün ýaşydyr. Şu ýerde döwürde şahyllamada teberelim. Olam göz okumagyna da bir ajaýyp goşular dinlälim. Şuň biziň çakyramyny kabul edip, biziň halipa şahyllamady bar. Gurbanur Oradow, Bektaş Öwödow, Aşyr Metgarly, Ýazmyrat Çörli, eger mümkin bolsa Gurbanurdagy siz mikrofona gelip bir başlataňyz. Maltumulun halifası Mir Alşir Novayin aydan sözü var. Dem ganimet dostlar, didar ganimet dostlar diye. Didar gayip Türkmenlerin sözü vardır. 4 sanıklat edelidir deyip Kur'an'la yazan eken. Kim bilen didarlaşan? İler şunlar yer görme, o adamlardan didarlaşan, şun uzat, şun kurul yanın. Tbilisi'de bolamızda Mayakovsky günleri geçirýär Tomsa, her ýyl sel Bagdad owasynda dogulun. Oşa taýdan soň Gruzyndan bir edekaty bar eken. İlk öz boşluğunda okumazlar ömürtü. Varja Keşevala diýdi, Şotrastagelli diýdi, Galipjon Tabizda diýdi. Öz şairlaryň boşluğunda okuyar eken. Yani Mergencanım Maltumulun boşluğunda okap berdi. Giň göwüräm gammasypdyr özünden. Başım gelse yığlap geçer halımga, bağır yaşım kömüllü kol gözümden. Kaşım gelse yığlap geçer halımga. Garlı yögüylik çağları, geda eyler ters ezip degleri, kurşunnek ereder kap dey dağları, daşım gelse yığlap geçer halımga. Elim içine bir ah ursan bir zarva, İda olur insan, gezmez bir kurbo, kaplan güçten alır, dönür kurt kura. Kuş hem gelse yılmak geçer halımda. Puşmanla men kılan kılmış karımdan, bir pervayan bulunmuş barımdan, hem ravulun yatabilmez darımdan, hiç hem gelse yılmak geçer halımda. Hak ışkıdır bir salan közdürü, bu közdürdür kısmet olan bizlere. Bil dilsiz alır barsam yadara. Kışken gelse yılak geçer halımda. Hak ışkıdır bir salan közdürü, bu közdürdür kısmet olan bizlere. Bil dilsiz alır barsam yadara. Kışken gelse yılak geçer halımda. Anlamayan ışık gözünün kendin. Bu söz geçmez yakından yandan, ışkı düşen umududur canından. Leşim gelse yılak geçer halımda. Pikreyneyin Magtumulun sözünü derdi düşür, yaşı doğrulur gözünü. Şahat gelinler tutabilmez özünü. Hoşum gelse yılak geçer halımda. Yusuf Peygamber dünyadaki en görmeyi Peygamber hataplar ya. Men Yakub'um, ahzari, çekim Yusuf diye, gözlerimden kan yaşı, döküm Yusuf diye koşuyor ya. Şol Yusuf Peygamber'in yankı geleli yordum diyasız ama biraz yaşlı sujet diye. Dünyada 120 tane adam şu eseri yaptırır. Daha Thomas Mann
Yusuf ve onun da onları tanıdık yalı roman yaptır. Privatikadan yan arayız yaptır. Bunun orada İlkan Seyat başlan ulanı gencevi yaptır, Durgek yaptır, Fizmur yaptır, Firdevs yaptır, Şosuliyet oyuncu. İncil'de Ağdalya İzip Peygamber. Kur'an'da varsa Müslümanların keramatlı kitabı Kur'an'da yürüyüp Yusuf deyip sürüyor. Maltumuli, şunun hemmesini bir sandıklı kitap zadı bir koşuda yaptır. Boyadılar köyünümü kan bilin, adı belli, Arap dilli sevdiğim, ayrılıkta yanına atan can bilin, adı belli, Arap dilli sevdiğim, ağlayınca kağların derdinden, korku sehraların uğurdundan, ayrıldın atağından, kengan yurdundan, adı belli, Arap dilli sevdiğim, şıplamırlı, gülvedenim soyurlu, dağıtıran sinan üzere boyurlu, ağlamaktan Yakup gözü oyurlu, adı belli, Arap dilli sevdiğim, mahtumul aydır, elim yıkıllı, peneklerimi sıralarlık şekilli, puşman olup ayağına yıkıllı, adı belli, Arap dilli sevdiğim. Zinan maşkarada edilsin elektrik toğunu gizlenip yaşayalı bir kudretli güç gizlenip yatıyor. Şu kudretli güç olsa, ilk adamdan gündüzleri tutturmaya onu saklaya. Женщина это воспитательство человеческого roda dipnevisi osvatya. Yine hatta, yeneler hendeler gözlaşına duruyor. Öz üçünden, benim üçün, haktan dili köpeden, Hoksolosu bilen bana gelen dertleri depeden, hemme yerde keşme sultan enemdin, yüreği dert, gözleri dört, yollarıma bakıp galan, kaygıdan, gamdan, görgüden, bana onu yatıp galan, can serip pervalı enemdin. Bildil masar bir içeri, göğürsünde görme koyum, oğlum uğruna keyirceklen, mararlık ılgan enemdin. Kalsam dünyanın tümünde, al şapak gibi loğurdan almayım elvan verendim. Men gam yurdunu yusufşan, sen benim kenhan enemdin. Fikirlerine gümrah olun, sırları pınhan enemdin. Yeter öz sezilen, gürleyen insan enemdin. Kakım, gül sehranı çönüp yatır. Zemin yumuşak düşük asman yorgunu, dünyanın yüreğine düşünüp yatır, koloyununa ata köpek mergenim. Olurum tereyim minleşti yöne, kakam derdin seni yoğurup bilmem, yoğurlu da bundan silen göğüne, dıyın azabından hasretli dünyam, ömür tümçesinin kaynağı sıyınlı, umutları yıllı yarı üzüllü, ona dert yaşamak kıyınlı, bize olsa kakam maka şedilli, kakam, gül sehran çönüp yatır, atıp gül çeçeklileri varlığa, değirlerden boğuşup yatır, ölümden anırda, neyme varlığına. İndi halifaların koşusu kap vereyim. Atı köpek aydar, doğruyu mu diysem, hakkım var ahır söylesem, dile düşmez hayvan der midir eysem, yüreğine sevgi öçen adamlar. Sevgiyimdir ben oğlum kıyım bübekan, bir kemdel, yüzü kemdel katken, sevgisiz hiç kaç bildiken, dünyanın sırrını açan adamlar. Atamrat Atabayev, ben halifam, paye sen güzel kıyım, men seni sevip giderim, men sensiz kalırım yalgıyı, ışığında koyup giderim. Göya bilbil ki sayrap, sözden olsun saylap, aylap, yoğurup aylap diyeceğim deyip giderim. Payeya sen bir peri, şahirlerin örteleri, sen koyup gitmersin beni, men seni koyup giderim. Hemen emin yeterli kırayan sözü ağzına, bunun hemen ve vatan söykünün insan perverliğinin geçiriminin en büyük nuskası orkayan kahraman arkalarımla. Arkalar kahraman sevdarımla yeterli kırayan, ölçümlerin Çok köp sağ olun kurban orada. Alamın elinden iyi tuğurdun. Yaxşı niyet yüreklerde yer ettin. Allah bizi kovgununa duşurdun. Zemin avat bordun.
asman arası Allah bizi gowunna duşursun. Canımız sağ olsun. Güç, gayrat, bille. Saçak dolu olsun. Bereket, ille. Sağda mı, sollu mu, öyde ya yollu. Allah bizi gowunna duşursun. Ne tanışa dostu öwrülür. Degilmede bir-biren göwnüne. Dostu yara iyili güne höwrügüp Allah bizi gowunna duşursun. Gaşın gary bolsun, ýa ýagşy bolsun, toy bayramda şahir hem bagşy bolsun. Ertir, hayır bolsun, giç, ýagşy bolsun. Allah bizi gowunna duşursun diýe döwürde şahirimiz Aşyrmet Garly. Aşyrmet hormatly mikrofony haýyr diýer. Şu acayip bir owadan binada sizin bilen duşýanma begenýän, sizin bilen duşşaga bir gowun telwatlaryny oýaran telwatın ýolbaşçylaryna da Mergen Anna Muhammedowa da tüýtüreginden saglatyn aýdýan sebäbi ilham muştaklaryny bir ýere jemlemek niýetini özü gowda Katılık gowy işin başına başlayan Mergen Anna Muhammedow'un avuketinden sonra kurban oldu. Kurban'ın coşkulu yeterlerinden sonra şöyle sonra tokatlarından yüzde gurur etmek mümkün değil. Türkmen oğlanlar şahirana tarihin 5.000 ýyllyk menzilini dörüp özüň edebiyatçy bolsam, hem tarihi gowurýan bolsam, öwrenmeli bolýar, öwrenip diňe kalbym buýsanç tapdy sebäbi türkmeniň serkerdeligi ýeten gerçekleriniň hem meşhurluk derejesi özüne ýetip ýaly boly, bary bir kalbyny edebiyata, şiiriýete berk baglapdyr. Sultanlık derejesine yeten şahsiyetlerinin hakkında da gururun şeyle, şoň üçin sözün hormatyny bilýän, söze şiire berip bilýän adamlar şol serkerdeler tarapyndan, şol sultanlar tarapyndan şeýle bir mertebelendir. Muňa tarih şaýat, muňa biziň döwrümizde şaýat sebäbini ajaýyp binaň içinde biz siziň bilen arkaýyn bir hiç bir edaran hiç bir ulgamyň meýilnamasynda ýok, öz üslegimiz boýunça şaýda duşup oturýar. Şoň üçin sözümi Mergen goşularyň birini okady. Derece dip bir goşulym bar, şonu hap beren adamçylyk ätiyat üçin bir ýanyň şaýma diýäli. Adary artyp göwnümiň erläpdir gussa meni. Bimani ýele sowrulan güllem tutar tosta meni. Men özümi ýaňy tapdym. Ömür mehetdel geçmäge. Inni baş dilegim hakdan porsat özüm açmaga. Müdüýüme gelen ýok dünýä. Doglanlar ýok olar. Yüregimi aýasym meýler. Emma wagtym ýok oňa. Günäm näler ýalňyşlamam. Ýagşy peldir howlukdyran. Ýaşyl ýagyň, ak kışlaryň wasby üçin dogupdyran. Erir topragyň, asmanyň, watan seni söýüpdir. Garaşly Türkmenistanyň, men sen bilen beýikdir. Kanuny laýyklyk diýip bir goşulym bar. Jany bir bolsa da her gämeçiniň öýü aladasy hyýaly başga. Öz sebäbi bardyr her näme üçin sen şoň üçin ýersiz gutsaňy taşla. Onsuzam ýürekde guturdy ýalan. Onuň ýarty küle dönen gory bar. Hoş dele mätäçkem habar almadyk dostlarymdan özüň gora biri bar. Sen näme üçin orta ýoly geleňni gaýgydan basylyp gamdan elenniň bilýän ahar. Şowsuzlygy köp bolýar. Bu durmuşda mertebesi bilendim. Dädeme
Meslebi yalanan bolsa dünýäniň guruluşy çyndyr. Arman mor eger dögülse otly çöp yanmak üçindir. Şoň üçin boyun ykbala, nalamyryn takdirimden bagt diýilen düşenok pala ýoksa onu tapdyryn men. Bagtam hil, tapsam hergiz, bererdim ediz adama, ömrüniň ýarysyny ýalyňyz geçirip beren dädeme. Degen ok diýip kömegim örtünipler ýör ol, bilýän. Bardat bolmaly tersine, şo meniň ýüregimi dilýä. Men üçin Hudaýdan soňra iň bir beýik mertebelim dilegler duş bolar Taňra. Ykbal ýetýär bagta meni. Şu wagt şygyrmış doklaryň öňüne şygyr bolmaly goşgym bar. Şunu okap bereýin, köp adamlar meni imoda görüp okap, internetde görüp okap, akyl satýa diýen bolmagy mümkin ýok. Bu men özümden edýän talapym. Şygyryýat meýdanyna men özüme berýän aklym, özüme berýän öwdüm. Şahir bolmak o arzudur, ýöne. Düşün, şahirlaryň şygyry bolmaly. Bägül ýaly terhem dünýede köne gurbagan ýaly sabr bolmaly. Şahir düşünýärden juda sadadyr. Onuň sabry nebisliğini ýadadyr. Nirädir bir ýerik barjak adamyň gursakda çelgilen ogry bolmaly. Yar hödüýün saylan tahirlardan däl. Ya dünýä islegli jahillardan däl. Ýok, özüňden öňe şahirlardan däl, duygu dünýäsine ogry bolmaly. Şahirmiň, okany şygyryňa köker. Ilham illerden däl, Allah'tan ýokar. Il halkyň derdini duydurman çeken yüreğinin üstüne ýar bolmaly. Söz boýamaz duýgularyň alyna, ýyly oýnap düşman bolmak halyga, ýylylyk jan merýä ülen malyga. Yüreğini ýylatjak howry bolmaly. Her kimse berse de galam geregi, dünýä şahir saýmaz her bir ýalany, sağlaşmaly, iýe bilen habaryň, sözlümiň düdülşi dogry bolmaly. Meňdeş, heňdeş sözler bilen daş edýän, saklan gardaş, sen neçekdi iş edýän, şahirlary halyk ýadydyr ýaşadýan, adamlaň aňyna gawry bolmaly. Ot ýakynmak üçin odun bolmaly. Aýtman kan, aýdara zadyň bolmaly. Onsoňam ýokardan iýdin bolmaly. Düşün, şahirlaryň şygyry bolmaly. Sag bol. Köp sag bolun, galamyňy diýtwerdin, aşylmada. Mehir bergil her gojaga, arsgal bergil her saçaga, döwlet bergil her ojaga. Amin ya Rabbil alamin. Ýalňy dayanjym sen baryň, sakatyn bekle armanyň. Dert berseň bergil dermanyň. Amin ya Rabbil alamin. Behwittir beden derjikde, bagt diýilen agdy birlikde, kalby ayırma terlikden. Amin ya Rabbil alamin. Maňlaýma ýadanlaryň arsgym artyk gadanlaryn, hamdu senam gadallarym. Amin ya Rabbil alamin. Mail etmesin gul-guly, şeytandan gora kalbymy.
aratınna di al kulum. Amin ya Rabbil alemin. Din sorsun vatanım dünyam. Bizden öz yaradan dünyam. Galananam özün bilýän. Amin ya Rabbil alemin. Aşırmet qarly. Aşırmada galamyň dilimden ýitorsun, janyňa sag bolsun, mertebeňizi benep dursun. Şuň edebiyat akşamymyzda 20-nji asyryň Türkmen edebiyatynyň görnükli wekili Kerim Agadanam goşulary galy. Ömrümde bir gedek yalan sözledim diýe. Köne saldatyň öýünde. Ömrümde bir gedek yalan sözledim. Bagışla köşegim. Bagışla meni. Ne edip ağlamayın? Sana düzmedim. Durmuşda himmedat bolýan ekeni. Onda yaşaşykdyň, dil bitip ýany, zordan onumun sorak bilýädiň. Biri bir zat diýse, eje kakan gıygyryp kapydan ağlap gelýärdiň. Derrewem öýkän ýatdan çykaryp, boyuma bökürdüň ýene. Oyuncaklaryň baryny kapdan çykaryp, üýşürip öňüme dökürdüň ýene. Men de çağalygymy ýadyma salyp, bileje oýnardım oyuncaklarymy. Gecejek möjek elim alyp, kowalan bolardym oyuncaklarymy. Ejeňem güjüň böwrüne urup, möjegiň üstüne topurlardy. Biziň bu oýnymyz göwrüňden turup, seni jak-jakladyp köp güllerdi. Ümbilmez çağadyň. Bütün dünýäni suwsyl alaýda habaryň ýokdy. Sen bagtyň üstünde turgan gowany saýgarara aklyň ýetişen ýokdy. Şonna milletinlik labasyn giyip wagona münemde Aşgabadymdan kaka nirä gidýärdiň diýip gözlerim sykaryň çykmady ýadymdan. Seni köşeşdirmäň alajyn tapman daýyňlara diýip ağlapdym şonna. Bolulap galanda gözlerim gyrpman wagondan pozalar ýollapdym şonna. Aşgabatdan gidip Berline çelni ýeňiş bilen gaýdyp geldim sagaman. Ne şoguny ne de şuny çelni adam oglun ýeke gedek ağlaman. Ağlapdym şo gedek. Ağlapdym seni. Bagışla köşegim. Bagışla meni. Ömrüň manysy. Ağlap dünýä ýynýän adam diýen zat. Onsoň ağyň gülkä garşan gerek. Ýöne weli gülkä garşmak üçin ýurt awadan durmuş çağlaşan gerek. Kim kämil bolýan adam diýen zat. Onsoň sen janlara jan goşan gerek. Ýöne weli jana jan goşmak üçin bagryň iýligin bilen bagdaşan gerek. Käte ejid bolýan adam diýen zat. Şonna gelip derdiň soraşan gerek. Ýöne weli derdiň soraşmak üçin ozal seni dertten goraşan gerek. Bir gün ýalňyz galýan adam diýen zat. Onsoň awray bilen jaýlaşan gerek. Agtyar bermersiň aglaşmak üçin. Ýöne beýagtyar aglaşan gerek. Şu ýerde döwürde şahyrymyz, hormatly ýaşulymyz bar Bektaş Öwödow. Bektaş aga sizden bir gelip goş gulaňyzdan okat berdiň hoşal boldyk. Şunňalak dörüzlük duşuklaryny ilkilene gurulaýanyňyz üçin ulluka minnetdar sizden bergen anyň hürmetdir. Janyňyz sag bolsun. Ýene de dowamly bolsun şular ýalaklatlar. Men Halipa şahyrlar Gurban urdoradyr. Aşyrmet garlypdan soň biraz ýaýdan ýanam kan aratyrlygyma ugury ýok. Ýöne Aýderro kompromat görýäňde. Mehmet Seydiv näme? Halipa şahyr Mehmet Seydiv. Poeziýa
Pragin bilen atıdır. Yüpekten yumşaktır, daştan katıdır. Bu dünyada yaşap beren adamdan büyük köşk bir dünya fiyahatıdır diye. Nihal hazır men belli derecededir şol fiyahata alıp değil. Şahir adabından şıgır döreye, adabın ağrımlı yük taşıyan biler, käte doňur, käte bolsa ereye, ýagdaýyny goşga baş goşýan biler. Bu Allahyň iradadyr, ola, gaçdan gider, tutup bolmady kogalap, ýazmaklyk sogapmy, ýazmadlyk sogap, nädenimde iýler, çetleşmäliler. Anha inni, fitir ýokdur, ay ýarym, diýer. Menem ödüm şahir saýýarym, öýkölärim, ödödüne käýýärem, ödü bilen gepleşmäliler. Ay qarap näde der kejeňe ılham, şeytan ara düşer, kişiden çilsen, ılhama böwetdir kirpikdey qılhem, keskellem sötede tepleşmäliler. Nowaçy sözlerden saplansa beýni, kapiyalar işliktiz görkezse oýuny, yeten soň ýogrumy, alan soň eýini, keypkon tetirler, bökjeklen bolar. Ýassen, ılham kirşi düdülenine şıgıra, janyňa derd edip yüdlenme şıgıra, yüzüňe perde edip gizlenme şıgıra, ahmal aýraýarlar, hiçklen bolar. Ustadyň öňünde dilsizlallym men, şıgır dünýäsine hayran gallym men, magtym boly Pragynyň alnyna menen taqdim edip çök düşmän bolar. Arxal barada bir söz diýjek, isläp ýylyň eşlerin, bolmanyna bir kişi diňlese bolýa, halallaýyn aljak hakym heşdegim, arskama haramlyk siňmete bolýa. Takdir terse tutaýmata judadyr, aňruçy bar bolsa askyn mydarym, iýgence çydamyn, işe çydaryn, damarymda ganym, daňdata bolýa. Gedem tekebbir däl, alçak bolaýyn, sehel tekke bolsa galjak bolaýyn, alaba berilse aljak bolaýyn, Tanrym ırtgalymdan kemmete bolýa. Golly aňrym, pederlerim, käbelem, aslyň ýerden türkmenlerde dä bolam, kemirtgal bolmandyr ata-babalam, ırtgalym şolonqa meňde bolýar. Ne söýgüler kafalarda kan boşluk berýän. Işık berdin göýäşim, şad etdiňle eridim, bolmaga maňa hemdem, wad etdiňle eridim. Uly defenden tamam, perpeyker ey aman, pıl çawurdyň ayaman, rahatdyňla eridim. Joşup duran derýadyň, paýy bolluň bir ýadyň, pana dol perýadym, dad etdimle eridim. Setirler beýdimiň, soňlanmadyk aýdymym, ýakynymdyr öýdenim, ýad etdiňle eridim. Gördüm eşret, erýetem, dilgir bolly öňýeten, doýurup bu dünýeden ýad atdyňla eridim. Öýkelegim, alçagym, ýürege tyýyk sanjanym, galy minni tamşanyp, äd etdiňle eridim. Başky bagtyň ejizletdi, entetdi, egwarladyň, köplük bolly gaçgynyň, gamly gözlüň bakışlary bendetdi. Göreçleňde gördüm mehr uçgunyn, nehre soýdyň. Men aman duýdum da, orun berdim, ýüregimiň töründen, kökregime ýanar ody goýdyň da, beýmirediň, dedi salyp gorundan. Ejizlik däl, ışga başyň egmegem, alynmady, edilmedik tögellam, dolanmady uçup giden leglegim, tamamlandy başlanmadyk novellam. Bilýänni, ýalgyýlykdan halas sen, göçüm etdiň akbalyňdan nadal kaň, ýeti kowry bolmasa da alaçdy, körün bide otyrsyň sen ýa dülkäň, ujurlandy, närik ejid bilegiň, yine öňde bilmen niçe geçit bar. Meniň saňa yaradandan delegim inne berip düretmetin keçik bal. Tarif etdim, wasfyň ile ýaýdym da, orun berdim, ýüregimiň töründen hinglenemde.
adım ağdap aydımda şun için şol qaytalap yörmen. Birini yad etmeyin kan. Alı gözlü, möyle gözlü. Menimin hıyala salli. Kim kadip sorum antı. Bolyadan ödü antı, bolyadan en ödü mantam. Ham hıyalla, otirralla. Şoşkıyının başları. Bir görteme şol sebepkar, bir görteme başka yali, hitten aşı öwürsem tanımayan maşgalami, mana gıya bakıp, sözlerim kefe çekip, çıkarayman başka mani. Şu denanlı perilere, maksut satlan hemmeti var, arman yöne bir cekemi, kaptanına yan taddek, olgusulca yengeti var. Şu yengenin hayvatı var, şu yengenin himleti var, qoğutu men kän gürlötmän, yaxşılıktan öňgeti var, dillerinin şerebeti, kirpiňkiday iňgeti var. Äli şimdi şol yengenin çemgelene çümbeti var. Olar ki men bir ödüm, duş geldiler öňümden men, yılan narpyz ýigrenermiş diýip hüngür edip, ýanyndaky jan penaty geçip gitdi deňimden men. Bu zatlar alman peňe gidip baryandyň öňe, ýöne hyýal iýze gally, ýanynda gyýza gally. Narpyz diýip ýankyňy bolgusyny atyp otyr, narpyz otun derman edip, terligine dälle guratyp, bir ýaşyly galereýaň gapdalyna satyp otyr. Mena narpyz yengem yılan çakya, narpyz derman, iýillerdine bolsam melhem, diýme olna bagtly melhem. Bu ýokda da ýankyňa sag bolsanam diýmendirin. Maňa şeýle hoşama aýsyz diýänigin duýmandirin. Ey adamlar takalokap, belkiseden güýmendirin. Ýöne bolan gep munna däl. Düýüp teýkary başga da atda. Bagyşlaň men aýtmandirin ýerligime maşgabatdan. O perinin nirdenligin, adyny hem bilmeýärin, aňyan ýöne gopud çalsam, ünüs berip diňleýänin, amen hassa beter çalyp, durar ýerde durmaýaryn, batly berip hawasyny, owadyny durlaýaryn. Tüýän nimege çekinýän, ödüýümde gelinim otyr. Gapdalyna çaga çuga mehrimden ýelini otyr, ödüm aňyan, ikän bu ýerlerde içalykan. Ýaşlykdyr da diýen bolsam, birden birini söýen bolsam, öňe soňa bilinip otyr. Bu nerse öýe barsam, teppedeme okap gelinim, etişgire, elini ýetir. Gülme hawaga diýär, onam üçin beýle diýen, näçelige ýadam men üçgüm ýerde şunu duýman, bu ýerleriň hawasyny şo perizat maýla diýenler, asmehri haýr diýenler, goýun gözleri şugla saçyp tegerge ýaýra diýenler. Diňeýeke ogyýdam däl, anha gelin gyýdlar otyr, şunça gözler gülüp baksa hawa barha gyzar otyr, goşýanmak hiç wontam, galamyň tutup bilsem ödesem ýalar otyr. Başka teman ýodasyny, başka ýany sowdy diýmän, ýeňetini ýere sokdy, baldydyny öwdi diýmän, akça jüýje boljak bolup ýumarlady, ýuwdy diýmän. Ey denanlar, ey gödeller mertebeli beýgelenler, ýigitleri ogryň garap, täk birini ey görenler, gözleriňde seretmedim, söýgü gözläp, ışgy gözläp, ahir tapdym, siz denanlaryň gözlerinden. Oşuwlar. Awol. Näme olar? Bir nazar ağa şeýdip, şunu alyp iki tane bendi var, şonu aýdyp beräýin. Goşgy ýadylmaýa aglatmak üçin, ýadylmaýa goşgy güldürmek üçin, goşgydan ak tüýdüne ýugurlya ýatany ýerinden galdyrmak üçin, hala gyýyly bolsun goşgynyň içi, farky ýok, hala da ýigitli bolsun. Ýöne goşgulamy dinleýän adamlar öňkeden adaç bagtly bolsun. Awalym täkdiňler. Bektaş Öwödow, Bektaş ömrüňizde okudum, galamyňy diýip boldun. Türkmen edebiýatyna görnükli ýyl goýan beýik şahsiýetlerden biri Gurbannadyr Edidow. Adamlar söýmek ýeňil iş däldir. Adamlar söýmek uly hünärdir. Kimler demir ýenjip söýýändir ony, kim Sibirden geçip söýýändir ony. Ferhetde adamy söýýändir esger, şahir, adam söýüp ýadýandyr eser. Adamlar söýýänip gıygırma. Bir
boş sözlere sarpa koymakdır. Sen gıygırma, hünerini devam et. Şunun ödi adamlar söymektir diye. Şoň üçin hormatly şahirler şungal ajaýyp titirleri döredip halka getirip adamlar söýýäňi suud edýäňi Nurwanlara edip hakynda gurrundan hajaga aýratyn söz bermedik bolanok. Hajaga mikrofona gelip bir sizem çykyş etip berdiňiz. Oradan ýene bir döwürde şahirimiz bar ýazmyrat çörli, oňa da söz geçireriz. Assalamu alaikum. Şu edebiyat aşamına gelen doğuncuklan ağalarımız, hormatly şahirler, edebiyatın, şöhretin müştakları, eden çıkışlarınız için köp sağ olun, Allah canımdan eyleğim, uzakyım hayırlı ömür, ilimden günümden batına koğanıp, tesirli koşulları, eserleri düretmenizi arzu edeceğiz. Türkmen milletinin özü sözü ullukan, ehmet beren milletlerin, hemen milletim ehmet berýändir. Ýöne bizim edebi mirasymyzyň sakasyna Mahtumly Ali Beyk Velidur. Onun beýikli hakynda Qur'an-ı Kerim'de näme dedi? Biz onu dağa, asmana, günü meňzetdenimiz bilenem oň beýikligini ölçäp bolmaýar. Onun beýikligine ölçew ýok diýip baha berdi. Nähili aýratynly waka, Qur'an-ı Kerim näme? Aýratynly şu, onun tema gerimleri bütün adamzat ähmiýetli bir şahir sabit edýän. Qur'an-ı Kerim adamzat ähmiýetli bir. Sebäbi ol dursun onun paýewerinin ruhynyň özünde bütün adamlarda bolan söýgü çuňur. Ol hatda söýgü hatda aýdanna da onun soğuk geçmeyedi. Bana senin gözlerinden gitme yok diye. Zemin ayrılıp dur oňatlyk ören, hiç vuruyucu oň ýolunu tutmaýok. Dünýäň her bölünde men seni görýän, şonuň üçin bu dünýeden gitme yok. Söýgü barada aýdy ötürdi, bütün yer şahar hakynda, yer şaharynyň hakynda aýdy. Ýa-da seni söýüp göz ýetirdim bir zada, kıyınçılık yok, icilik var dünyada. Nehir ulu mesele öz söýgü hakynda gurrun edip ötür. Bütün adamlar ähmiýetli, bütün yer şahar ähmiýetli, bir hikmetdir, ajaýyp söz aýdy. Şatlygy gamy bilen aýlanyp dur goja şahar. Onuň özüne etik aladasy derdi var. Bir maksadım yeňletmek ardur derdini onuň güýç bersin şu işinde gara gözleriň senin. Hey göre ol söýgül hakynda aýdymaýdy ötür, bütün yer şahar, bütün adamlar ähmiýetli, hem söýgülsini beýgeltdi. Näme beýgeltdi? Onuň maksady bütün yer şaharynyň derdini aladasyny yeňletmek. Näme beýik maksady bar? Şonu da öz söýgülsiniň şoň güç berjekli hakynda görne aýal maskana näil beýgeldiň ajaýyp söýgü seterleri. Aslında söýgü bilen hani şahirler okuyan diňe şu öz söýgüleri bilen, öz duýgulary bilen görüngede ötür, emma Qur'an'dan okuyan oň içinde bütün adamlar ähmiýetli beýik pikirler, beýik maksatlar ýatyrda. Qur'an'da evide bütün adamlar ähmiýetli bir şahir. Biz şu wagt gidenli 50 ýyl bolup barýar. Emma şu eserlerini tercüme etmeklik meselesi entek edebiyatçının öňünde uly mesele bolupdyr. Gaty ustadlyk derejesinde gaty ýokary hile edip tercüme etmeklik gaty derler bolupdyr. Ol diňe bizim milletimiziň awraýy boljak, hemen bütün dünýä şöhretiniň bir lokan bir hazinasyna goşunup boljak diýip hasap edýän. Ýok. Men gözel özlöýü düşünemok. Onun kudreti de kudret görmedim. Vakalaryň häsiýetlerin, işlerin özününden gözellik özledim.
Näre gözellik boldy? Ödününden her bir edilen işlerin, häsiýetlerin, wakalaryň ödününden dünýäni halat edip biljek gözellik boldyym diýe. Diýmek gözellik diýilen zat bir taşynda dämiste içindemiz. Men sözümü kän udalyp oturasym bilen akýany Qur'anadyr edýdim. Kän ýazgylar şahylaram aýdyp gitdi. Hudaýberdi Diýwanyň Qur'an urdu gelip gowy makalalar ýazdy. Bayram Taganyň gowy makalasy bar. Ama Şeyh Nefet gowy makalalar ýazdy. Ýöne men häzir pikir etdim, gatyr Qur'anadyr edýsim dürütçülüğü entekde öğrenilmeli. Ol hikmet diýileni hikmetli söz bolanny yüzlüğü bolmaýardy. Bir näçe şahirler bolýar, olar halky bolýar. Halka düşnükli, oň içinde saram ýok. Emma Qur'anlar edýsim dürütçülüğünde känserler bar hasap etýän, özümiň ilmimiň, aklymyň ýetişiçe bir neme şonu aşak bolýan bir näçe makalalar ýazdym. Ýöne men şunu aýdasym gelýär. Qur'anadyň edebi döretçiligi entek öwrenilmeli. Hemem bütün dünýä beýlek milletleriň dillerini usatyk bilen terjime edilmeli bir şahsiýet hasap etýän. Onu diňe menler beýliklerim şeýle hasap etýär. Ýaşlar eline galam alýan ýaşlar bir men isleýänim tematik gerenleri çygyry giňrak bolsa gowurýan, giňrak bolsa gowurýan. Onuň adam ahwallaryny içinde aralaşyp naklarını gowurýan. Gaty gowy şahirler bar, adykyan şahirler bar, göde iýlen şahirler bar, gelip betýär, bir zat bar, şunu diýdirýänler bar. Allah'ın hemeňde de o eserler ýazmaklaňdy. Aşyr medagada aýdyp geçdi. Bir şygyr şahir bolamak bir gaty kyn. Menem käwat bir urbagy ýanaýmam bar. Şunun birini okat bereýinni. Onu sözümü tamamlayın. Bolay Mersin Ömer Hayyam. İl onu öň. Soňam hayran. Aňsat ýalyr ýazaymak. Syn eser kyn. Öňürmeýän diýende. Öňür ursaň diýen inşallah ýöne. Onu kyn. Awolun taňryl katyn. Akbarat hacı, tağın Güleycif. Ömrümüzde okuyan zana sağ olun. Azağa, ömrümüzde okuyorsun. Köp sağ olun. İnşallah ne deyip burada. Sağ olun. Türkmen edebiyatında Kılıçmurat Kakabayev diyen bir ägir şahir, dramaturg, ýa-da jogork geçti. Hemen bilýärsiňiz Türkmen halkynyň aglaby bölegi onu gala drama eser boýunça tanaýar. Kılıçmurat ağadanam bir goşgo kaly magtum boly. Göz ýaş dökünüň aýby ýok. Geceler şemiň üstünde. Hayra hiç kimin hayrı ýok. Şer turur şeriň üstünde. Ganym gözi gammadadyr. Adam ömrü yanmadadyr. Kimsi gaty gaňadadyr. Kimsi eýeriň üstünde. Doklar ağladyr ağjyny. Şalar ağladyr täjini. Täjir ağladyr täjiri. Bir bölek zeriň üstünde. Bir günä da bar günälem içinde beýik binalam. Saklanyp dur bütün elem bir damja deriň üstünde. Galmaz belent köşk galalar, çeşme akar, teşne qanar. İnsan galsa, şahir galar, toğuluk yerin üstünde diye şahir. Çok galacak şahirlerin
Ağlabı bölümünü şuyurdu. Şolun birimine Yadmurat Çörlü. Yadmurat gelin döwürde şahirimiz yaşlar gatyp okuyalar. Yadmurat ağam boşluqlarını başına. Sağ olun Tanrı alqatın. İlkülen hemmeňize salamu aleykum. Bir ana halipalardan soň mene näme okajagmam näme Ştaýda gussallaragam bolsa ejem pahyra ýalan oşuýum, maşany okap beraýyn merana. Eje taňa gul almadım. Onuň taňa geregi ýok. Bu gabyrlaň ýüregi bar, emma oğluň ýüregi ýok. Şu tümmekde ýüregim men. Ýok başgaça düşündürüş. Eje ýanyň abatlykmy? Bu dünýäne ýary uruş. Ölüp dinen ýeňde öýdän. Oňuşmak kyn bärde eje. Ýöne meni gaýgy etme menem oňat kärde eje. Qara işde gün görürdüm bilýän bolsaň o günem men. Bildim boyuna ýetirip jaýymyň öňünem men. Sen bar wagtyň ýok gatlarymyz ýoklugyňda bolup otyr. Diýerdiň sen arzumyza oglum bir gün Hudaý ýetir. Arman bir az gizräjik düşdük Allahyň ýadyna biz. Ine bugün qaqam bilen gelip senin huzuruňa doga etdik adyňa biz. Bukmak üçin ýanganymy ak geýnip geldim eje. Sen öleňde seniň bilen bilseň menem öldüm eje. Diýeri günüň sada bolup bu dünýäni ulanmadyň. Bagyşla bu bayramyňa eje saňa gul almadym. Indi bir özüme ýalan goşuýum bar. Ne garslyk takanynym, ne penjek geýdim. Saçymy ýag bilen daramadym men. Ýyllar ädimläp mendile ýetdi. Şol ylgadym ýördüm, ýöremedim men. Säher bilen gitdim giýişligem öýe. Durmuş tutturanok çakkan hem çeýe. Juda az gatnaşdym ýas bilen toýa, owaň hyzmatyna ýaramadym men. Özüme baham ýok, näçe kanarhym. Geçmişden geljegimi alypdyr sulhum. Dost ýüzüme durandan duşmanym ursun kimiň kimligini tanamadym men. Men geldi geçermi, ansabym körmi? İl gözü töredi, ölçärle ödi. Göktepäň dälisi Yadmurat Çörlü boş gitmeklik üçin döremediň sen. Meren ağrını şu at bir döwra awrak boşlardan bir tanjan okap bereýin. Guwa geçeňdi. Kalbyň kirkimirden dolar detsine. Tökmede çynnyp guwa geçeňdi. Ýoluň ýiter haýdymesen hetdiňe, içi pullan oly jüwa geçeňdi. Ýaşap bilsen guly bolman haramyň miwesini berer çeken azabyň. Ýada düşdün, dowluňdaky aýalyň ýanyň gyýr gelinni çüle geçeňdi. Zaylap başar içindäki gahary, paýlap başar göwnüňdäki bahary. Aş bilen doýursaň garyp gasary, mäşden ýüze vurup tuwa geçeňdi. Dünýä şemalleýin geçer deňiňden, dana da akmagam çykar öňüňden. Kıyınçılıkta gelip durqa elinden yitirýän zadyň ýok, günä geçeňdi. Durmuşdaky ornuň çalşykly çemçe, öýle adam bolan bardyrla sençe. Ömrüňden gammada düşer temençe, köşgüň ýegsan bolup küme geçeňdi. Monça bolup bören bolsaň düýnüňden, ertiriňe anam ýokdur düýbünden. Diňe özüň utanarsyň müýnüňden, diýirlik ýagdaýdan öle geçeňdi. Yenejek ýekece goşuqaýna wıňmasa bolýar. Köre aýna kele darap satdylar. Mağşarda ýüzleri galmasa bolýar. Kesekiniň aýalyna bakdylar, bozuk islegleri dıňlasa bolýar. Baý ölse ýatyny sowuşýan tentek, garyp ölle bolýan tapmady telpek. Toýuňam, ýatyňam öňüňde entek, ýylgyn hyzmat edip ylgasa bolýar. Doganyňam bahasyny döwdiler, köpçülükde kesekini öwdiler. İşi şowlyň ayak teyin kowdiler, haramlyk halala sygmasa bolýar. Yalan towa bilen Kur'an sermäňde namaz dada yetmez kalbyň kirlänine. Sesine bat berip manat gurlänine adalatyň dili dymmasa bolýar.
Kim bolandan näme taýpan gowmyň, ýaş gider garrarsyň ejizler dogmyň, yellen günnen gorap uloldan ogluň, garrylar öýüne zyňmasa bolýar. Sebäp bolup gelişiň ýaly jahana, ajal aljak bolsa tapar bahana. Ömrümiň soňuny goýup bakara, toprak, evet gojagyny ýygnasa bolýar. Sag bolun. Ýadına da köp sag bolun, galamyňy diýip bolsun. Joşgun admy onna agyr gursap gaýnasa gowdur. Sır bereniň saklasa sır, daşa ýaýmasa gowdur. Ýazlar bolup bilmez tukat, bilbil sayrasa gowdur. Ödün hakda bir ýaxşy at, ile ýaýrasa gowdur. Ýaýdanmasaň synygyňdan, ýollar aýlasa gowdur. Çykmasa da ölçäginden, göwün ýaýnasa gowdur. Etse herkim iyil gamyny, agyr saýmasa gowdur. Saklap bilip agramyny ýeňläp gaýmasa gowdur. Ýap gyrasy geler ýalpak, çümüp boýlasa gowdur. Insan ömrü ýaşyl ýaprak, tänmän oýnasa gowdur. Käne gitse gurrun yalan, dinlän doýmasa gowdur. Ýara bile bu giň jahan onsuz goýmasa gowdur diýe Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şaguliýewa. Her ýerde ol inime de adı näme Arslan? Batyrjan. Ay ýöne ýaňy tanıştyrdy, aşyma da bilýän bir eline çotgo diýdi, bir eline nat diýdi, bir eline näme diýdi. Yo at ýörke diýdi. Hem usso, o elinden dur dökülýär. Hem men iki bent goşgyny okap berdi. Hem şahir, hem aydymçy, tuğrama duran bir zihin. An Batyrjana el sarpalym, Batyrjan geleni. Bizim marda Sakarçay etramyzda her aýyň iň soňky 6-njy güni şahirler birleşmeli geçýärdi. Odan şonda bir ayal goşma kody aman harym otýardy gapdan. Bu aýalam aýtdy, "Mena ýazyp berin, goşguduramaýdym ok" diýdi. Aman haray diýe, şoňa bilen goşguduraýdym ok diýe. Soň geldi meniň goşguduraýdym ok ýene bir neme boldy ýazdym, iki kuplet. Bir çopan aýdypdyr, "Iň ýakyn dostum, birisi düýämdir, birisi atym. Düşmanım gurt bolsa döş gelip durjak, erlerde ýan vermez 3 sany itim. Şeýle dostlar barka uzak mendili, agar kötüller geçşek bolmaly, ýöne näçek dostlar boyun almaly, aramyzda hökman eşek bolmaly." Altum latanın ben boş Eveydan açarım dinle, kalbimde armanım galy, ölümden aktırdım gan, yeminle bakkanım galy. Gözlerimden aktırdım gan, yeminle bakkanım galy. Bildirim çekmişim zahir, vuruldu hicran pancarı, soğuldu ışkın bağları. Allah minni hanım galy, soğuldu ışkın bağları. Allah minni hanım galy. Bönmeğinden geldim artık, görmedim sakını yırtık, defne çekip ağlar tartık.
Zehmet çekip ağa tartıydı, düzdüğünde sanım kaldı. Kaldı, Allah binli hanım kaldı. Maltım gülü kara yüzü, dinlemizler zarin sezi. Zübeydam yaşlasan gözüne, haritsız kanım kaldı. Cincan yaşlasan gözüne, haritsız kanım kaldı. Allah binli hanım kaldı. Gemide bakkanım kaldı. Hatırcan sağ ol. O adın elimden beylenten yanlardan. Türkmen edebiyatını ölçmez iyid koyun şahirlemi öğren köp berne de ağa şeyle diye. İşim uğruna değerlip nalama. Uğruna olsunna deyip tamayet. Nalamaktan peyda tapan adam yok. Koy umudun berdin sana emayet. Bağıtlığının gününü görüplik etme. Hemen bağıtı çıktın deyip tamayet. Yüdünü yakta tut. Peylini yaksa. Ağardı olur. Berdin sana emayet. Kara bulut korsa komşuyun üstüne şol buludun sıyırılmağın tamayet. Birden komşuyun günü düştü başına. Ak niyetin berdin sana emayet. Bir sana töhmet atsa ödünün şol töhmeti uçurmağın tamayet. Şolunun başka da adisleme. Bolonu sene sağ ol, bolsun olum salamat. İtalmaz Nurif diyemir acayip şahirimiz olupdur. 20 zatır görünüklü şahirlerin biri. Akbal yadım tomzum öttü, yöne güyden ayırmasın. İnni kışın ovat yetti, garlı düzden ayırmasın. Şimdem güllür yaprağım var, bereketli toprağım var. Dыңғап duran kükürögüm var, aydım sazdan ayırmasın. Gülüp bağrım kebap kılan, dertli günüm tevip bolan, mün aydıma sebep bolan, kara gözden ayırmasın. Buysun şöyle gider yali, dostu kanıt gelir yali, coşup nağma düzür yali, şirin sözden ayırmasın. Yürek verip şu giyin düzü, tohum septim ellenmele. Coştur, gayrat verdin bize, hoşa vardan ayırmasın. Hayır onlap, şeri genlep, seret, baryan yolu sonlap. Yüzlep, münlep, tanış yüzden ayırmasın. Yok durmuştan doyma akbal, ömür yollu koyma akbal. Gör, gerdenle ağır yük var, iyilen günden ayırmasın. 20 zatırda bir günümül şahirlerin biri, mert edermen şahirlerin biri, koşuktunna Ati şeyle var mertlik bilen, gönümellik bilen aydık giden şahirlerin biri Nuri Bayramov. Ağaç gözü atmayan tüpün alınmasın. Dostluğu eltmeyen yol salınmasın. Toy aylauda çapılmacak at bakılmasın. Dutar kılacak olmayacak tut ekilmesin. Üşeğinin de yıl atmacak ot yanmasın. Döwetlerden korkacak fiiller bat almasın. Dağ egilsin, adam başı egilmesin. Namart bolup yetişecek er doğulmasın diye.
Bayram Cüttiyev, ayaklarım atar meni, orta yolla kaldırmağın. Arzularım götür meni, küle çöküp sinirmağın. Dostum, bir gün gitsem dargap, koy ver dağdan toğuladı. Ömrüm emenirme qarrap, el ferdirme doğanadı. Şun halipa şahirleri dinleme üçün yaş şahirlerden gelipdirler. Eğer mümkün olsa edebiyat akşamına şolara da hormatla söz geçireli. Şunki akşamda ulu hormat bilen yaş şahirlerimiz Süleyman Haydarov, Kerim Merdi Hakberdiyev, Ögedegil Nepetov gedekli gedere çıkış ettiler. Hoş alvardık. Gelin. Hülene assalamu alaikum. Halifalar, yaşullar, mehmanlar, dostlar. Şu yerde yani Kerim ağani, Kurvanlar, Ediz ve bir neyse büyük şahsiyetleri atladık da şolar aramızdan gidenini pasav edip bolunak da şeyle yatlanıp doğru olun. Aramızda yaşap yörün yarak edip yatladığınız köp sağ olun. Çünkü üstleri değil, söymek oların borcu, şalığına müşkü anvar bar kuror, barlığı içre hem yeketek ağıqlovcu hem yeri gelenine adıl prokuror, şugun ertir bilen onmayar olur, can alıp can veriyer düğüne deregem, yürek bilen yürek ağlayar olur, yaşayarlar, hut şol yerden megerem, değerler olur, gülüp ağlayanlardan. Emma gülenine ağlap güleyenler, oların ölenin ağmayar adam, olar yaşamaklık üçün öleyenler. Köp sağ olun şu halifalar yaşadanımız üçün, oları tırtıqaldıranımız üçün, şehirde başarılığımızdan, bir yadan, koşkulumuzdan okap berelin. Bedenim kapasa, yürek kuş gibi, gidelim veri. Bilemok sayacağım yürekdöş kimi gidelim veri. Kursağımda gerekmeyecek koşkulam gidelim veri. Dörenok döreyen önkü koşkulam gidelim veri. Sen benim gussam mı ya şatlığım mı gidelim veri. Asılha fikir et yaşaptırın mı gidelim veri. Bir bilsedin, seni şeyle küysenim. Havarına menden cevap barmadı. Söygüyün talhatandan galan küysenin akvalı dey bulut bolup parladı. Sen neydin? Ne ağdaştık, ne de duştuk. Bağır söygüymizin dartış gücüdür. Dokudum yutçok, üçkelle buğuşluk, gazıgın söygüyüm, üşen vaktın süyücüdür. Uzayın nel, gayıska da değerler dillerim. Bar bolonu, oğurtlan bir oğurdum. Yönü senne, ne udurat bar dilverim. Ne edip, gayız halına şahir doğurdum. Şimdi gezegi doğaslamıza geçirelim. İstökme. Kaka. Perden tüycekeni. Senin aydan sözlerin dey. Ağtığın gözü yanıp dur ağın senin gözlerin dey. Qaharam edil senin keyim. Bir qıssa soğutmak çetin. Sözülse gürlecek gölüyün ağla verge dinlep gepin. Sensizlige düşördüňe, kakasızlık derdin çeken. Dünya özün kakeylep kakaňy alayan eken. Buýsanyp taktım adyňy, adyn sennek hakla görsün. Çemşelep yığnan zadyňy diýdesidey sakla görsün. Tanaýşyny görsüň eýýem, adamjykda düşýä üme.
mene oňa kaka diýen a o da maňa. Giyeceki doğulun setirler. İçin yakma, yakma içem. Kıyın günlerin baştan geçer. Şukur barka idid ecen gözüngde düğme görmesin. Kalptan pekligi ayırma. Munno herkes öz hayırna. Giden gitsin sen kıyılma. Herkim öz denin gözlesin. Yeke sayma, yeke delsin. Yamanlıktan köngül dänsin. İjeklerken dallan tänsen. Tänme miwen has örmösün. Alot bolsun eymen ýanyň. İman nip emgen ýanyň. Özüň dönem. Ey görgäniň. Özüň döneň. İrölmesin. Öýdäki dünýä. Şol oturan meniň ejem ýaýyp çörek dürtüp otyr. Ýyllaň urwalan başyny kıyňaç bilen örtüp otyr. Jaň eder ol nigre gitseň, hoş ýakar kän ideliniň, giň howla ädersiň göli düşer oňa dideleriň. Şol oturan meniň ejem göýe ýadyň ter ýaýlygy, Gujogasty edil hädir çağa bolup ılgaýmaly. Şol oturan meniň ejem alada wa gözlerini dünýä ýaly bagyt görnýä alkystyňan sözlerini salam berer her geçene desseň oňa ulum kiçem kakam jany ýada salyp şol oturan meniň ejem. Dostumyza gezek bereň, sag bolun, köp minnetler. Ilkülüne, assalamu alaikum, hormatly halipalarına bugün doğru maysam birinci ýerde gatnaş görýänşli edebiyat akşamsyna özüme barken goşk ýazyp baramak, ýöne halipalaryň goşkularyny bulardan öwrüňürti halipalaryň şaýyrlaryny okumagy görýän ine halipa Mergan Muhammedow ýöreýte şugun şuň internet ulgamyna paýlaşdylar da suratyny ýöreýte şoň üçin geldim ine. Bir ýaryn goşkyma özümiň bir odal köý şonu kap beräýin. Heni ve men çağa deyin oynayan, oyuncak däl, bu durmuşun oyununu. Oyunun başlan ýar ähli hakykat ýöne hiçem burmadım men boynumy. Kä wagtlar alim deyin oýlanyp, kä wagtlar çağa deyin allandym. Käte ýeňip, käte ýeňlip durmuşdan ine dostlar bugün şeýdip ýigitlikden saýlandym. Men neyläyin, ýogud geldi täleýim, ödelendim, akbalyma dözmedin. Emma bolyn, bu durmuşdan ýetkimi däl. Geljegimi gözledim. Ne bar öz ýöretip bir gowurýan goşky maşynyma aýdyp bereýin, wagt alyp durmalyň. Bir däleden soradylar, aşyk bolup gördüňmi sen? Gije ardu bilen ýatyp, umyt bilen turduňmy sen? Ýa bir gaýdan arkasyndan çäresije ağlapmydyň, bütün ömrüň birleşdirip başganyň kabaglapmydyň? Däli, ýoşadan gülüp bir wagtlar söýdüm menem. Arkasyndan göz ýaş döküp aýralykdan köýdüm menem. İllerde ýok, aklym mardy, bir dogumda anbardym men, aklym başymdan alsyn diýip Allah sana yalvardım men. Belki ondorneydim. Yoksa derdim hiç bitmedi. Emma ýöne bu başımdan aklım gitti. Ol gitmedi. Köp sağ olum. Hakykatdan bir türkmen halky söze, sada, sarpa goýan halk tugolum iyil içinde görýän näil zihinler bar, näili ana geljek uçkunlar da türkmen edebiýatyny görnüp iyil goýjak uçkunlar galamyňy diýip berdin.
Mahtumla tamada diye eğer yanına gitsen erdek olur sen niye? Yani tuğulama şuna katnaşık takla vermeli halipa şahirlanmaz bilen yazılanmaz bilen ne eğer mümkün orada edebiyat akşamı cemlemen kak bir de seyrediyen tomaşoşulamızın arasında yaş şahirler vardır, dörözülük amtırlayanlar vardır. Eğer şu dövrde şahirlanmaz, zihni şahirlanmaz, öğülerinin masatlarını verseler, arzularını aytsalar, sonra bir kov arzularla akşamda cemle ayarız. Kurbanlar Doradov, Aşilmet Qarli, Bektaş Övedov, Hazağa Akmanat Hacı, Yadmanat Çörli. Bir masatlarına doğru oturan yerlerinde ya. Gelin doğanım, gel. Yürüyte mardan gelipler edebiyat akşamında internette koyduk. Ağılan edip boyun birleşimde yürüyte mardan gelipler doğanım, gel. Şun mençün, in bağıtlığın yeri. Men sizin qoşquluğunuzun aşığı, sizin özünüzün muştoğunuz tolunyan. Yani köp geplemen geplesem yanlış gepler katı tolunyan. Qoşqı cevap verin. Yağmırat söyleyin qoşqı. Ağırma yüreğim, ağırma beyle. Yür bile çıkalı seyrana teyle. Belki gussaların eksiler gider. Bilyen mi? Hol hunem bolup şeyle. Bayı şonna kösettin ağırıp öte. Şonna da ikimiz çıkıptık çete. Derman dehre pisint dağım etmedin. Kim bilye? Nemeler doğdun tennete. Gereğinden artık urcak kollun mu? Ya urup yadadın, durcak kollun mu? Bilmekligim üçün durmuş gımmatın ya korkudup hile urcak kollun mu? Sinesim gelen ok yerin teyine, iyirden görellerim yogullu öylü, entek edilmedik işlerim yatıyor. Ağırma yüreğim, ağırma beyle. Kurbanladır ediften. Yine hava qaralıp, yağış çiğne başladı. Leyli saçlar eda bilen saçlarını çöşledi. Belli fikir etmen men, bu olayda, bıçakta. Birden ağır oya battım, ölüm hakta. Sen perişan halın oya battım. Yokluğumda önküsü de yağar yağış. Bunçolun ağzını açar, aynamda çeker. Dağ taraftan tayip gelir, yaşıl şemal, nezik şey görüşün seni, diye batarsın sen. Ey yok zatlan tükür neden geldi sonra, yarı bir perişan halın senin, edilşun kıyarı hava, siyah yali, şalın senin. Hasratın gara dingdinne garp olup yürüsün senin. Köp sağ olun, zaten sağ olun. Öy hocam, adam oradan. Eğer mümkün varsa ya şahirlanmada bir arduluğumuz varsa, öğüt netihatlanımız varsa, aşırıda, kurbanlarda, Bektaş ağabey. Yarı şu halle taşlap gidip varmay bu dünyadan. Abi, ne Türkmen'de tuğulama yanıma ayttık, şahirem köp, aydım çöp köp. Umman sunuvata bir tarpa koyan halkta halkımız. Şahir derler ulusuyla güymenler, adamlar özgürtüyenler şahirdir diye. Yakya oyuncu indilik kitap okudum orşan birinci sözlemine. İlk oğul başta söz vaati belli. Sözleyen oyun etmek balanak. Я чувствую непобедимый страх, deyip Пастернак yazdır olsun yalanın son gün bir saatten ölüptür. Vladimir Vysotsky Gamlet'in rolünü oynar ekeni. Ve şunu bir ayal girmedi o Türkaşovut koşuyattır. Прощай, Таганка и кино, прощай, зеленый мир, здесь страшно и темно, вода течет с дырки. Yalanın son gün yarım saatten Gamlet'in rolünü oynayaka ölüptür. Sebebi söz harekete giriyor. Söz ilanat hareket etti. Resul Gamzatov Türkmen edebiyatının dostu. Yattığıma yalanını ayttı. Yankı bir ayal çeşmenin başına barıttırdı. Ey men öz bağrımdan önürün çağan men diyen neden oğa deyip. Soğuk seyret ayttırıp giriptir oluyor.
oğlunun ağzından burnundan kan yırttığı kendine. Sebebi söz hareketi iyi. Türkmen edebiyatında en büyük koşuyunu kim yazdı? Türkmen zenanları yazdı. Çungur oya daş atsan, batar gider gece can, yat illere kıysatsan, yeter gider gece can. Yannak başlar yanına, yanlı diyor gece can, zorlarım gelinme, öldü diyor gece can. Dünya edebiyatından tap bilersiniz oraya. Beyt Maltumurlu'nun tap bilersiniz, Alexander Sergeyevich Pushkin'in tap bilersiniz. Ecem bilen kakamın oru meydanı diye. Neylik görüyen? Karınca karavunlu deyip neylik görüyen? Göğünü koçucuk kuzuyun deyip neylik görüyen? Men sözülen oynettim. Oynetmel däl ekenim. Özümü danadır öýtdim, lal ekenim, ham ekenim. Bir gıydın aytmadık söz ömürlük yadında garly. Doğru dostun rıda düştüm. Yeke gıyşık sözler arly. Sözler bana kanat dolly. Söz beni kıllı kemiğine. Yedigat asmanı kadın tümtüm yedigat yemine. Söz dağların donun çözer, yelli çöller güllödür. Başta da, en sonunda da sözün bolcağı bellidir. Kadimi müdüğümü diri, köngül eken seriştesi, Prag eken onun piri, Pushkin eken periştesi. Söz öz gücünü yitirip, dolu küvi yaganına, gam örülür, nem örülür, danaların garagına. Derdin çekenler belettir, bir köyü yol ekeni. Men sözle oynettim, oynetmem däl ekeni. Sözle oynetmeler, klassikanı okumalı. Maltumur'un değil, klasik şairlerinde geçmedi, köp okuyanlığı, köp okanlığı. Şimdi yani değil, Hükman harflerini okumalı, destanlar okumalı. Misal için, Göreğul eposunu en ulman yılla bir yedek Göreğul'unu okuğulum deyip Halife Şahir Atcan anneler deyip koşkusu vardı. Seret yeki denemede, atya. Göreğul Reyhan'ın inin yalvart diye Maltumur'u. Şunu aman soruya. Sirhoğul galar sayası, Öğüzcan galar dayası, Şandvil galar eyesi. Arap kardeş aman aman. Dine sonun öğrenmek için. Ben onu boş giyicileri payladım. Ben onu boş günlüğleri payladım. İne vurgun ulu devletten galan köpüklenme ahmır insanadım deyip kurbanla verildi. Gör neçe yıl sensiz geçiktir diller. Galan ömrümde şunun bol ya, yönü kât edilip ağrıma lazım. Şeyli var ağlarım gelgedik ne oturuyor demekte. Kamilleşmek için köp okumalı. Yan konsan yan aytta bir uğurlamak bolyadı. İstersin hem adam uğurlap bilme ya yan adam uğurluyor. Biliyor musun? Bana bir aytti. Can etti giyce yatırkam. Siz dedi bir or şahirden uğurlap neme ne oturlan uğurlapsınız dedi. Ben ayttim bağışlan dedim. Benim son nereden aran olsa ben düğünden aldım. Son aran yerinden alayan dedim. O Nikolay Glaskov tipi sevgili şair mi? Fransa'da yaşattır. Şeyle koşkusu var. Ya poet ili kloun. Ya kloun ili poet. Если смотреть корень клоун тоже поет. Трудно в мире подлунном, брат, зарога. Надо быть очень умным, чтобы сыграть трокади курса. Yine bir koşkusu var, yekeden altında yat. İstihik asibiyede ne gördüm hakkında diye. Жил bir один кувшин, он хотел достичь вершин, он не мог достичь вершин, потому что был кувшин. Şunu aytmak bilen ben şun koşkusunu uğurlanmayacak olayan. Şunu yalak veçer oturuyor çıktır, men neytir her dünyadaki en kıyska payımanı o kadar verecektir. Kıyska. Мы, а вы. Ondan sonra ben giyeceğini yattım, sonra zaman ben onu yıtkıttım. Biz veli deyip baş harfiyle yaz. Biz veli, siz veli. Kıtma kutlu yağmurlar. Yani Yuri Polikarpich Kuznetsov deyip Atavayev'in koşularını tercüme eden adam mı?
Şeyle güçladım. Son boşundan uğradım. Yemede yankı. Я первый раз завелись мир, и последний раз живу на свете. Я первый раз завелись мир, и последний раз живу на свете. Meni uğradırlar insan kuyuyor, barında saparken insan kuyuyor deyip aldım. Şeyle bu tercüme etti. Sen ne şuyun gamavattın karağım, seredip sarılın senin selmeğe, durunun sesinden duyya yüreğin, vadeleri ya olur yine geline. Каракумы печально дикий, пожелтевшие травы твои, неловый журавленный крик возвратятся твои журавли. Разве можно печалиться без причины, разве можно расстаться навек, наблюдая холодные равнины, их широкий стремительный бег? Неужели они понимают того, что люди не могут понять? Журавли Харасана летят и отобаем горшим термин. Хеммен вестинlik arzu eten, Maltın bu ne mi diye? Yerin, göğün, arşın, kürsün, subhanı diye. Yoksa yolunuza mine vur nurun yağdırsın. Yolunuz ak olsun. Bir de yemeğe pata verdi. Çünkü türlü kursu açmadım. Festival maladık payeti Brask Respublik diye. 7 tanını atmıştım. Sonra çünkü türlü kursu geldi. Benim son yarak olma arzu ettim. Yönü ne mi? Hem arzum bulunuk, yönü aforizm yazdım ben. Adamın yetim derecesi, onun yetim derecesinden değil. Hem yetmek isteyen derecesinden ketkit benim bilirdim. Aforizm yazdım. Şeyle Türkmenler, Özbekler, yankı teadikler hem mezliğine ne oluyor? Festival maladık payet Brask Respublik. Şeyle de gidecek ağaç nemesi varken orada Omar Süleyman'ın kabinetinde. Yemeğe Kazakistan'da Almatı'da. Ondan o açık o zakon vardı. Как говорится, нет у нас сухого закона, dedi Süleyman. Çünkü Türk oluş, благослови их, dedi. Я вас благословляю, больше не будто молодым, deyip Aytmatov bir de hata verdi. Sağ olun hemen. İnni ya şahir olman diye dedi. Aytmatov'un sözleri olan o hata verdi. Aşırmada mesela ya şahirlere dinle bir edebiyat akşamında katlaşanlar eğitimde orada internet uygulama arkalı tomaşa diyen şahirlenmede ululanır diyen şahirlenmede söz ehli dinlerde diyen yani en ilkinci yaradılan zat deyip hata ediliyor. O hakkında bir neçe koşkularım var. Hemmemiz sözü muştağı adam. Size şu yere geleniniz için, sözü koyyan, sarpağınız için, sağ olun Muhammed Peygamber İslam dinini ikrar ettirip uğran vaktinde komşu devletlerinin birinin hükümdarının şonu gövni etmeyecek böyle, hükümdarının vezirinin. Ay kim ol bir çopan da deyip. Sonra hükümdar akılleken, eğer ol çopan mı olsa, onun idinlaki cemenine ne mi diye ayrılmayan. Eğer ol samsık bolsa, çopan olsa onunla gaytalanmayacak acayip koşkular neyden eliye diye. Diyecek bolayan adım, insan aklı, insan duygusu kamilleşenine islenlik adamdan şahir yasaya. Türkmen halkının devletsiz yıllarda patranını yaşaman bir yerde ceviz yaşanlık için Mahtumulu Pragi'nin şiirine minnettar olmalıdır deyip bir makalamla yazıptım. Söz vefadarlığı talep ediyendir öz öyünüzdeki zatlara, öz öyünüzdeki adamlara nehil vefalı bolyan olsanız, size hormat koyan ehli adamlardan etcek kayışım, ulu keçi tapavudi yok, sözü vefalı olun, sözü vefalı olun, sözü vefalı olun, sözü bilen oyun etmeyin. Kurbanlıda katı kova etti. Yaş vaktimde Kostosungen koşku yazmağı ökledim. Meğer şu koşkulum bilen men öz şahatlığımı bökledim. İnni öyle yoğum olsa men şahatlığı gözleyarın. Sebep deysen kocalığımı kostolara dözmeyarın.
Ine men öz goşdym, hakyky goşdym. Bir ýüregimin töründäki ykbalyna mahsus bolmadyk zatlar eger ol kapya gelýänem bolsa, öz içinden geçip tüňüňiziň üstünden geçirmedik duýgularyňyz eger ol şapylaşyp ýazylýanem bolsa, yeketek etjek gaýşym onu goşga öwürmäň. Sebäbi oň aňyrsyna maňy ýok. Oň aňyrsyna gerek zat ýok. Men şygyra aşykmen. Malşu hakta uzak oyu batmadık şey bolup mu? Oylardan armağanın sebebin taptım. Hemen göz yetirdim amıklı. Fikir paya diye ölçtünmeriye. Olam kimsiz yeten vakti çekimi. Fikirsiz koşku bir ovadan kıydır yönü on yerine derler akali. Sağ olun. Köp sağ olun. Nasıl meda köp sağ olun. Hakikatlerim sözün gücü hakkında qoğa gurrunlar edildi. Kemal şeyler qıyıska sözden beyan edilen gurrunlar olýa da internet ulgamyny bir şeyle değişme var ekenine. На конкурсе по грамматике для оксфордцев, в котором участвовали 200 человек, нужно было передать идею «Мир, спокойствие, счастье» одной фразой. Победителем стал человек, написавший «Жена спит». Зал аплодировал стоя, а женатый председатель жюри сказал со слезами на глазах «Гений». Yani kıyıtlı sözü beyan etmek hakkında da edebiyat akşamında katnaşan hem mihmanlanmada, şahirlanmada, dördü şahirlanmada, yan şahirlere, dinleyicilere, tomaşaçılara hem Qurtly yaşayış merkezinde yerleşen Telwas, coworking merkezine, iş merkezine köp tavartan aydiyat meşhur Akepter stüdyotam bir akşamında yadigarlık yadağa geçirdi. Bizim acayip dövrümüz var. Türkmen edebiyatına ulus harpa koyan kahraman arkadamız var. Arkadamızın tağalatının ödünü bilýäňiz. Mahtumla Tamyzyň heykeli, Mahtumla Tamyzyň adyny götüren Seliýah emele geldi. Onda da Mahtumla Tamyzyň ullukan heykeli var. Hem dünýä edebiýatyny ölçmez iýiz goýan beýik ýa-da şahirleriň heykelleri var. Umuman goşga edebiýaty sunugaty ulus harpa var. Bizim ýurdumyzda elmidama şeýle bolsun. Kahraman arkadamyzyň arkadar, kahraman serdarymyzyň alyp barýan iýlürt bähbit beýik işlerini elmidama Allah Taala gorlaw bersin, beýik işlerini elmidama rowaj alsyn, janyňyz sag bolsun, öýe joklugyňyz abadan bolsun. Köp sag bolun.